Assalamu alaykum qarindoshlar, yaxshimisizlar? Men Nur Mehmet. Bir hozir ish tushlik orom vaqtida bu videoni taqdirlay deb nim qilishim. 2-3 kun oldida mana shu Uyg'ur sistemniki ziyorat qilishga muyassar bo'ldim. Ular ko'pdan ko'p rahmat aytaman, chunki ularning programmasida texim ko'p Uyg'urlarga mana shu Turkiyaning davolash sistemasi ham o'zlarini kichik shaxsiy ko'z qarash tajribalarimni ham bahslanishga bir fursat bergani ko'pdan ko'p rahmat. Eng oxirida bir savolni mana shu tayyorlagandim bo'lmasa, lekin Uyg'ur sistem tarafga bildirishni unutib qolib ekanman. Şoňa buni diýilmä qaldy. Şunda bolsa özümniň YouTube kanalda andan şu nimede Facebook'larda tarqatışını toğry kördüm. Awlatlarymyz, perzentlerimiz her gaýsy kesipde okuş bolgan asly ümidim. Milletimizge hem de her gaýsy kesiplerden ihtisas egiler lazım. Bu ýani her wagt her gaýsy milletlerge talap kılıngan bir talapjy hemde. Ballarymyzni şu amal bar ýaxşy okutup bolsa, her gaýsy kesiplerде şu ýetildirip çykyryş hem de biziň burçymyz hem de atany bolgan eken. Hem de men başga kesip bilen diýemsem bolekem bizde şu Uýgur dawalaş sistemisi, sähiyä sistemisi de Türkiýede bolupmy. Näçe köp Uýgurlar bolgaçka ayal doktoruna aýt kam bizdeçi. Mesela bizge operasiya doktoru lazım. Bazı operasiyalar ayal doktor kirse bekrek yaxşı buldu dep bizning qarindaşlar şu sebepden bolsumy operasiyany keçikdirdi, dawalaşyny keçikdirdi, bazı kesekler eýgirlap gitdi. Çünki nime üçin ayal doktor tapamaýmyz. O bir kıyınçılığımız var. Yine ultravazlık tekşürüşlerde ayal doktor lazım bizge. Çiş doktoru, hazır işki çiş doktoru Uygur kız tanıyma. Lekin elem kam. Toğut doktoru lazım. Bir toğut doktorunu tanıyma Uygur. Lekin yine şu kam bizde. Sestra lazım bizge. Şıkı muş kesiplerini aymasa da bizge ayal tibbi hadimler lazım. Çünkü şuna kızlarımızın amal ba okutaylı, doktorluk okutaylı, sestralık okutaylı. Çoxum bir kesipde okutaylı. Onu tavsiye qilma, çünkü hakikaten bu kamlıqni es qildimço. Şunacık qarindaşlar menden aldın soraýdy. Er doktorum eken, ayal doktorum eken. Qanday tekşürüken, tutup tekşürem diýken dep. Bäzide anlaýyn, bäzi täpsili hem de astaýdylyk jogap gaýtyrman, lekin bäzi jogap gaýtyryp bolmaýman. O agynçylykda bu kiçik işleme qana jogap gaýtyryp boldum. Oýlaýman, ama bununki tüp sebäbi şu bizde ýene ayal doktor lazım. Şoňa tirişip biz kygyl bolmaýdan iş emas, kygyly boldy. Doktorlukda okusak boldy. Boronky diplomlarny meşdaglyky gaýta meşeniki sistemaga tuntursak boldy. Hem tez. Lekin muş kesiplerge köňül bölüp goýuşyny ümit kılmaýçy. Tirişse çoxum kygyly boldy. Okatganlar bar, bütägeler bar. Ama bu belkim Türkiýede Uýgurlar 50 000, 100 000 jak bolsa mümkin. Täpsili sany okmaýman. Şuna başga bizge ayal doktor lazım. Ayal şu tibbi hadimler lazım. Bu meniki bir ümidimçi. Qarindaşlaryny keşke ballaryny şu dawalaş, saglyk tarapda biraz köňül bölüp, keyin doktor bolmasa gollap berli. Doktorxanalar äwetli közü pissin. Bunu ýene aqlyn dep ötüme. Aşda ümit arzulary bolsa men çoxum tirişip şunu kıldyrlyman çoğsa. İkincisi, bunun sırt bizge faqat doktor emas, ýene her gaýsy çätde mesela küýümçan bilimlik ýeteklerden okutguçy lazım. Çünkü balalarnyň birinji malimy diýen ata-anasy bolady. İkinci malimy başlangyçda malymlary mesela, ýesli malymlary. Aşda bir küýümçan bilimlik ustazlar lazım. Togry dini bilim bilen taýyklanan dini ustazlar lazım. Iqtisad jähetten bay, güçlük sowdagerlerimiz lazım. Kanuny işlerde milletimizge hem de adwokatlarymyz lazım, siýasatsyon lazım, ýokary pen tehnik hadimler lazım. Ben bu ýerde faqat bir kançysyny ýazdym hemde. Mesela ma resim çeteleklerine resim, mesela Uýgur bolup ketken bolsa maşallaniki dep onu ümit kılma. Şoňlaşqa qarindaşlar ballaryny şu terbiýelegen çagda çoxum pen tehnikini jähetde, ilim pen jähetde köňül bölüp çykyp bolsaçy. Dini bilimnimi alsyn, penni bilimnimi alsyn, ikisi bir-birine zıt emas. Tirişip kylaýdy bizning Uýgur ballarçy. Şoň bek ümit kılma buny. Üçüncüsü, ballarını köprek sırtqı dünya bilen körüşdürüş, kesip kazangan kişilerden köprek uçraşdırgyzyş. Şunda kalganda ballarını közü toq çoň boldy. Tekim pişip yetildi, hem özü işenç boldy. Buna diýenim çayga bu otursa barmyz, lekin ballarını közü tekim eçilsin desek, toğra çynak durmaz, erket kıldırmaz, top oýnatmaz, bu her xil faaliýetler şogullandyrmaz. Ama aşdagı kazangan kişiler bolsa köprek körüşdürüp beramançy bolsa.
Mesela bir kesipten aşınam kazangan dini jihati bolsun, fani jihati bolsun, doktor bolsun yoki usta bir mashina diyen adam bolsun ya jıqraq paranç berse aş balany qyşy berip assalamu alaykum dep qolun tutup ýaxşymysiz dep qolun tutup körüşsünmi aş balada asta bir xil özüne bir işenç peýda boldy-ço. Bunun iki mundaq aştaq bir muhitla kirip qalsa, bir qoqma gep qıldygan artykçylyklarny qabul kılaydygan nimeleri boldu. Aşna ýes kılaýdyço bala. Mesela bizdin kiçik wagtymyzda dadamnyky bir işki tunuşdyry bardy. Ýakyn hemde bili Ürümçide. Men özüm kitap görüş amraktym. Her gittim aşlan öz bagan çagda kitap şkapdan akturtum. Ulamy okugan bir aileler ço işkilse lık kitap. Şu nimede kitap şkapda. Daim berip ýeni kitap barmy dep akturup kördüm. Ama olar körüş kızykışymyz boldy hemde. O çagda telefon ýok, kompýuter ýok diýendekço. Şoňa kitapy bekrek erismen bulduk. Bir gıtym men şu 100 miňlyga esim gylşy 9-10 ýaş wagtlarym o demes. 100 miňlygan nime üçin diýen bir kitapny öýge ekilip okudum men bir ýer tepçi. Şunda hoşal okup diýen ajap ýaxşy kitap eken dep o çagda dadamyň açyp bir ýakyn dostu geldi Enur akymyzda. Öýe kelgende men o akymyz şunda bilimlik bir adamdy. Aşakymyzga qara akamyşda Enurda da dep. Mista bir kitap barken 100 miňlygan nime üçin belki ýaxşy mazmunlary barken diýen o dadymyz Enur akymyz hemde. Man külüp durup garap, Nurmet balam ateşlik ismi garap baqa diýende qarasam aptory şu adam. Şoňa hemde men şahsy täwsiýelerim bolsa, müştaklyky ukumuşlyk kişiler bilen, meýli doktor bolsun, injener bolsun, fani jihat kazangan kişiler bolsun, köprek körüşdirip beramen çöse. Gaýsy muhitde jaqrap uçraşyp turguzsaňyz, o balada şula garap toktaman asta maş kişi kılagan men kılalama diýen näse agyzy diýenmisimi, kallasyda mulaýyz çykyramysmy, lekin şu köňüň tegi bir ýerde kap kaldy. Men müştarak bir adam bolayım. Çünkü balla beş dadısını doğraydı, yak apsını doğraydı. Anadaki etrafdaki texim şu kazangan kişilerin artıqçılığını jığıdan bolup kaldı. Şoňa şahsy täwsiýerim bu aşda kesip kazangan kişilerden köprek körüşdürüp berin. Tötüncüsü, hemde siz turatgan mäli rayonlardaky belediýe, ilçe, belediýe ben türkçe dep aldım. İlçe, aşı rayonnyky, döwletniňki, teşkilatlarynyky ulaşdyran ähmiýetli faaliýetleri bolsa, kurslary bolsa, aktyw gatnaşdyran. Meselem futbol bolsun, ýa-ki bolmasa pen tehnikymda nimeler bolsun, resim siziş bolsun, şeýer deklamasiýa bolsun, ämeli dini jihatdan bolsun, her xil rengarenk faaliýetler bolsa, orlaşdyrsa çokum gatnaşyp berin. Türkiýeden bek ähmiýet berdi bu işlerge. Her gaýsy belediýeniňki şu binalar boldu, çoň binalary belediýeniňki, aşağıda kültür merkezleri boldu, her xil medeniýet merkezleri. Aşağıda meselem faaliýet gyp berdi. Resim siziş bulamdy, ýa-ki film gapyryş bulamdy diýendek. Aşda faaliýetlerden mençe olsa jyqrak gatnaşyp bersin, jyqrak körüp bersin. Kança jyq görse ýürügim çoň boldy balanyňki. Hem texim dadil, güçlük, canlyk ýakyldan boldy. Çünki men şu balan şu ýerde işleş jarýanynda Uygur balarynyň bäzileri şundaqlyky ruhsuz, qo'rqinchoq kelganlarini bek jiq ko'rdimchu. Jiq yaqinlamaydi, jimlam yuruydi. Men ko'nglim yerimib qoldi ular qarabchi. Şu ular doim "Voy meka qishim kel, mani ko'y" deb kompyuter bir ishlarni qilsam, masalan, qon tekshirish u bilan sistem kirgizgan chaqda cho'qim qishim akilib chaqchaqlarni qilib qilishga tirishyaptiman. Lekin bizning balalar türk balalary qargan chaqda, boshqa balalar qargan chaqda sal yurigi sal biroz qo'chilib ketgandek his qilmaydi buni. Yoki manga shularlam uchurdimi, uqmadim. Hakikaten bunun pek çok sebepleri var. Ama hem de hazır bir erkin bir dünyada bolgandyken amal şu her qaysı jihatlerde közünü pişirip qıp beremiz. Öýdülam solunup kalmayamız. Bir nokta mesela yesli öy, mektep öýlen bolmasın, onu sırkı padildanıp kısın. Hep de ahirleri özüň taňdoşy bilen oynasyn, tamam. Lekin siz bir dadysy apsy bolgan adam, eger bir kişiler tunuşsaňyz, körüşdirip goýun mençe bolsa. Bir ýa-da bir çay içäsler, paraňlaşaslar. Karşı taraf bilen. O çağda balonlarını kışına, o bulup o galvalarını kışına avalasılar. Kösün, tuzsun, aşağı tarafta gaplarından biraz anlısın mesela. Eğer siz bir bilimlik bir kişi bilen, okuyan bir kişi bilen, kesip kazanan kişiler paralasına çok mu taqqı tuqqı öyle bulmaydıgan paralar kılmayısılar. Çok mu şu kesip bilen münasebetlik, millet bilen münasebetlik, kelgüsü bilen münasebetlik gaplarından paralasılar çok mu. Balımı aşinasını anlap kulqı sığınır ucu. Bula mening berýän şahsy täwsiýelerim şu aşkünkü ziyaretde maş en ahyryny diýenmeýe kaldym. Bunu hem özümni kanlygy çykyrma. Bolsa balalarymyz hemisi saglam çoň bolsun Allah halsa, saglam buluşyny birge şu tehim jyhny kösün, tehim tirişsin, kızlarymyzny maş nimege bereýli.
Her qaysi çoqum doktor bolsun, sestra bolsun, hamma kasblar yetişip chiqsin Alloh qalsa.